Şu durmuşdan ýadydım men. Ola sen söýmek eken, men ýigrenjimem ýok. Hiç ýel duýum almak saňa garşy. Jaň etme baňa. Dinleýän mas. Edit, bu näme işe ýalyňmy? Masalanlar, problemler var, sonra negilenýäňiz. Dinleme Edit, sen maşgalandaky problemler maňa gazak kıllar. Iň ogsen özüňe gowja iş gözläp bolmy? Dost, salamu aleykum. Wa aleykum assalam. Näme dost? Dünýeden noýanýalyk bolup otyrsyň. Sen sorama. Mene aýtmaýyn. Aýt dost, belkem ýeňlersiň. İşden qowuldum. Söýülýärmi, pulumuz ýok diýip taşlady. Bardak istisini. Bähwit bolsun nos. Has sowsy haýyrlysy bolsun. Näme bähwidi? Näme haýry? Käwat oturup pikirlenýänmi? Gow maşynam bolan bolsa, başlaň sagaly bolan bolsa, söýülýärmi taşlamazy. Näme münasip dälmikäm şular ýaldyrmyşy? Näme şol atlar bolan bolsa, bagtly olurdum diýjek bolan. Owa bagtly bolardym, näme bolmaz. Bagtly olurny diýen bolsaň dost, men sana jadyr sagat. Ýank isleýän zatlyň ählisini aýt we wagtyny dogry. Ya oynet. Yatıp kalın, atıp kalıp durma. Allah canım, bu ne kudret? Alo. Ediden bugun jaý almana ütýändirsem. O yedi tayar bola. Bolýa, sevgilim, bolýa. Bola, sağ ol. Başka salam aleykum. Waaleykum assalam. Ýeňem gowmaýagdaýlar. Şükür. Ýeňem men daşaly urda bar ýazdym bolýar, şu firmany teň adyna geçirip gideýdim diýende, emmek şahyna nima bolan nokta. Bola başla. O garaşa. Bola. Ne o bak deyip şuna değil ya. Edip, men seni sevmem, men barca qawlym bar, gaýrat et, indi maňa jaň etme. Abonentin telefonu köşede. Ya. Abonentin telefonu köşede. Ha, Edit işe gelmesen bolan nokta. ne molla? Öňkü başlaryň giden firmalara, edaralara, işgärlere bergileri bar eken. Şoň üçin firmany teň adyna geçiripdir. Düşünmedim la. Gel dost, gelen soň düşündürürüm. Barda senden molla. Yok, barda özümden molla. Gaýrat et, meni öňki ýagdaýyma ýyzyma getireber, gaýrat et. Näetdiň dost? Bagtly bolup bildingmi? Ben ýyzyn al. Meni düşünýän. Ähli kynçylyklaryň näme üçin maňa haýyrlydygyny. Hiç asan unutma dost. Her bir işte hayır vardır. Eger ähli gapylar sana ýapylanmasa, sen sabr edip dilebesseň, Allah'ım sana şeýle bir gap açar. Şu wagda çenni ýapylan gapylaryň hemmesine şükür edersin. Dogry aýdýar. Haýyrlysy bolsun. Salamu aleykum, ağam bir cahastım mata. Ağam ecem banista dayati. Ecem canım güller govar ya. Ecem canım bir çikolata paranga hazırcan. Bana özü giymiysin bilen bolsa o. Soňky döwür ýaman köp bölýär ýalaşlar ýalaksa haýran galaýmalaydy. Salamu aleykum dağa. Salam jigim. Ecem canım hastahanada dayati. Ecem canım güller govar ya. Soňa bir cahastım. Eýerde kyngalmasaň bir çakıl beraýdy. Ecem canım beğendirdi. Wagt menen berdi, satışy menen çöremek berdi. Başçaga da hana başlyk Bolýa sağ ol. Aýo jigim. Burun garaş. Ejen gül gower ýa-me? Häzir garaş. Ine jigim. Ejeňe ertler bolýam. Mä. Sağ ol ağam. Ha
Ay berekellah. Hani meňem ejem bolsa-da. Başlyk bugunam sowdalar gowwaly, güllemizem azally bakymam 8-nji mart. Täze güller almaly. Elbetde. Bizim güllerimiz kassasy hem gowy. Sebäbi güller göni Eýrandan bizim öz elimize gelýär. Ağamdan güllen akkellim. Korpam, ejem güller halamadymy? Ağamdan. Ejeme qow gül akkel. Ejem qowla şara. Berkajigim, ejem ýogolly. Näme? Yok. Ağamdan ejemden öldür gülümizem ölmesin. Aylar, Ağam, salam alaykum. Gelin. enten becem janap aýtdy. Şonu eşit gelmez taýyk. Bagsyň sen jet urýança, utamsyk ärim terek durdumy? Çağır paçan çıkaran şoň ärimden. Siz menin ömür yoldaşymı, çağalarımın kakasyny paýş sözler bilen sevýänizmi? Balym bilen urşan olsak, özümiz düşünşäris bizim. Sen meň jegerim. Yüregim awak gelýär taýyk. Dogry, siz menin ağam. Ýöne olun sana menin ömür yoldaşym. İşte ağa, maşgalamyň agdy bermegin pozmaň. Gideýin ağamjan, haýyşt. Alo. Aa, der, Hamitcan ýawadyp. Bu näme diýediniz? Ağasynyň doganyň aýagyna elgandanma. Ağasynyň gelini nälik gelin bolsa bolbersin, oňa el götürmäne haky ýokdur. Ne şoňa ağa dogan ýyly. Şoň üçin Hamitcan bizden aýtana. Şeytanyň ýolundan girip, gül ýaly gyzyganyň maşgalaryny bozup ekeni. Hälem giýew çykyp urşmady. Şoň ýaly medeniyetli, akylly giýewler köpersin Allaha. Nära maşynyň dokumentleri, ne de maşynyň açary. Ýöne ýa sağalara, oglunçuklara maşyny berälmegin. Özüň sürgüniň bolýan. Hemmesini öňsürejen arkan olay. Sağ olun, sere tap olun. Bolya minnettar. O, ağam ýaman betlaý maşynyň. Salam alaykum. Wa alaykum assalam. Maşyn gowken nerden aldyň? Akyolan alımlay. Ejem öýdemi? Owa, öýde. Maşyn bir gezek suraýyna. Ýöne maşyny ýük getirersiň bolýam. Bolýar. Serzat bolýam. Bolýar. Alo, qowmnas. Qowlay mene ba ağamna maşyn alyp çykaýdy aýlanda. Gezek suraýyna. Ýok. Birinciden sen prawan ýok. Ikinciden senen tek 18 ýaşaň ok. Sana mümkin däl. Düşeňmi? Bolýar. Esasan şu ýagdaý sebäpli ýurdumyzda bir näçe hajylar ýyda çykýar. Şoň üçin öz jigilleňizi ýa-ni dogalaňyzy özüňiz wara saklan, ümit bolun. Kakasy, muň bana taşlap gidäý gerekdi. Nedir onu özüň gowulýaňa? Arkan ulanlar tas. Azat 500 manat gerekdi berip duray. Yerini özüň gowulýaňa. Şoýardyň amber. Kakasy, bazardan özüme zat aljakdym.
200 manat berek. Kakat her gedek pul sorasam näme üçin ýigim soraňa berýän, näme üçin beýlesen? Çağlarym eje sorsam, eşikden her güni ütükli, zatly, gülýaly, naharym gülýalasam, men senden näme üçin pul gysganan ejesi? Men sizden şunu işleýän. Baryňyza şükür ejesi, men sizi şoň üçin gowy bolýanma.